Ependi aga bar-a. Hawa. Mydama biziň üstümizden gülüp aýlanyp ýör. Eý, ýa bergisini bermän aýlanyp ýör. Geliň şoň üstünden bir gülüp göreliň. Gülelim, Eý, şeýdeliň-le. Şu mallarynyň ýanyna aýlanmana gidipdir. Şeý, hawa. Häzir gelse bar. Aha. Bir bagana tapýas. Aha. Üstünden gülýäs. Bolýarmy? Bolýarmy? Eý, öňünden gülkim tutýar. Eý, şeýdeliň-le. Men için ýakalyň-la. Şeýdip men häzir men gülkim tutdy. Görüris häzir kimiň üstünden gülýänini. Nirde kaýpen aga? Maldan gelmezmi? Malla aýlanmana gitdi diýdi, ýaňy ýeňňemiň ýanyna bardym. Mallar şu gapdalda bolaýmaz, görür. Ýör, ýör, ýör boldy. Ay Efendi aga! Efendi aga! Efendi aga! Efendi aga! How! Ay Efendi aga! How! Ay baba Efendi aga! How, Efendi aga! Efendi aga bärde mi ay? How, Boş. Hem Allah, Boş hem Allah. geç, geç, geçsene ile. Geç ile. Dur. Dur, sesini çıkarmayın o bunu. Hawa. Ses, ses çıkmadı. Bolýar. Hey! Hey! Ay Efendi Dur, aga, dur, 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 sana var. Ha. Geplemeyin o. Bulaşdyrýaňyz zary. Hemen bulaşdyrýan. Dur, dur, dur. Dur, gepleme ine. Ha, aýtjak. Hawa. Hey! Hem bol ay day Ay, Efendi day, aga, ay Efendi aga, day. ne, näme boldy? Nemelay? Näme? Ay siz oňarmaýaňyz, başarmaýaňyz lay. Ne ben başarmam? Aýtsamam başarmaýaňyz. Ay ay ne başarmam? Ho, ho, ho. Ay Başararsyň ama. Başarar, näme Başarar, başarar? Efendi aga. Ho, olay. Bolly bolly ýok. He. Men sen Hey diýene. Hawa. Şu sesimiň bara. Hawa. Niräk ýetýänini barlaýanlaý. Ha. Hey ýetýän. Hawa. Ine. Hey! Ha. Ha bizimkine barlar ne Efendi aga? Barlar, Efendi aga. Nereye yetýän Ha, barlar. barlar, hani. Barlar, Efendi aga. Hani ine barýar. Hani? Ha. Niye Ay ýetdi? onuň ana ana basdy. Ha guma ulaşyp ýatyr ana. Hani sen sen. Duyurmadymy? Hani sen sen bu ekrana? Hani sen gör. Ha sen kim ana ana. Aňyr sadagyň ýanyna düşdi. Hawa, Gördüňmi ana? aňyr ýalçygy. Ha, senem Ana guma girip gitdi ana. Aýyrlaý, sesiňi aýyr. Hani hani sen barla. Hay! Ey sen kim ana aňyr kojoryň ýanyna düşdi. Aňyr kojoryň. Ojoryň ýanyna. Ha ana ana ana. Başraga düşen eken. Hey, hey, gördünmi? Gördünmi? Hawa. Ey sen gaty buyur. bulankydan. Hani. Yo, ey tikkin sesi gaty gitdi bulankydan. Dikkin sesi gaty etdi. Gaty gitdi. Efendi aga, megen sesim barlap görsene. Hadi, hadi sen sesin barlaýyn. Hadi. Dinle efendi aga. Nirek yeterkä, gow çynyň bilen. Boldy. Ýürek, ýürek bilen. Esasy bara. Aha. Ýürek bilen gygyrmaly. Boldy, Ýürek boldy. edýän işiňi ýüregiň bilen etmeli. Düşündim. Ýel alyber, Düşündim. ýel alyber. Hey! Ylga yzyndan. Ylga. Efendi Ylga, aga, ylga. Hani indi meň sesim? Bu günä gelmeýär sen. Bu günä gelmeýär. Ýetjek bol, ýetjek bol sesiň yzyndan. Ylga gatyrak ylga. Aý pot düş ylga bol, how. Bir bir bir. Hany gygyr, gygyr. Hay! Ana, serkeli etdir. Pot düş yzyndan barýar. Gatyrak ylga. Ýere gaçmak, tutjak bol. Hany, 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 hany. Hay! Ey ana, çekme. Sen senin geçti. Geçti çıktın sesinden. Ylga. Yet, tutjak bol, tutjak bol, ylga. Ylga. Ha, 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 gygyr, gygyr, gygyr. Ey! Ey, sen sesiň gaýry paryndan öňe geçdi. Ylga gatyrak. Ylga, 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 ylga ber. Ylga ber. Aý, siz kim oýnajak bolýaňyz diýsene. O, men siziň tutan guşuňyzy ütük goýdum-a.